Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşimimize hoş geldiniz. Doğanlar, ildeşler, bugün bu gepleşimimizde ben vacip olan bir tema vardı gurun etmek isteyen maddi zatlarımız bilen malımız, mülkümüz, derecemiz, pulumuz, bütün iyi olan ehli maddi zatlarımız bilen nehili Hudayı hormatlamak vardı. Hudaya nehili secde etmek vardı. Gurrun ederiz. Bu da mukaddes kitapta köp yerlerde misallar var. Doğanlar bu misalların her birine seyredip geçen vaktimizde öz durmuşumuza, öz yüreğimize, öz fikirlerimize ünüs verelim ve bağırlap görelim. Bizim yağdayımız nehili. Biz bağırlığımız bilen, bütün iyi olan zadımız bilen Rabbimiz Hudayı hormatlayarızmı? Aslında biz hormatlamağa borçlu. Çünkü yeryüzünü Huday yarattı. Şol bir hatarda bizi de Huday yarattı. İymeğe, içmeğe, giymeye, yaşamağa, münyen maşinimize, iyi olan ehli zadımızı bize Huday verdi. Huday verdi, Huday bereketledi ve bu beren zatlarını lezzet alıp yaşamağı da, ömrü de, sağlığı da, ehli zadı kalıverse de alayan demimizi de Huday verdi. Belki biz bilyen derleriz. Gündeki dem alayan demimizin bakasını bilyen derleriz. Ama kıyın güller başına düşen vaktinde adamları bunu da bildiler. Yakında bir 90 yaşında mı Avrupa yurtlarında, İtalya'da yanlışmasam bu pandemi keseli bilen kesellep bir garra adam maska takıptırlar. Çünkü hava dem alıp bilmendir. Ve onun öykünü bütünle yankı koronavirüs bilen dolu olan ve yankı dem almağa maska takan vaktlarında maska bir günde bir 24 saatinde neçe min euro pul soraptırlar. Son yankı garra adam 90 yaşından geçen ağlayamış. Son doktorlar gelip ne için ağlayan, ne pulun yetmeye mi, kımmat mı gördün, ne için ağlayan deyse yok onun için ağlamak. Ben 90 yaşıma girip şu vakti çenli alan demim için hiçbir zat tölemendirin Hudaya. İndi olsa her bir günüm için, alan demim için Hudaya pul töleyen, şol 90 yaşıma çenli alan demimin bakasını bilmendirin ve Hudaya minnettarlık bildirmendirin deyip yankı garra adam ağlayamış. Doğanlar eğer oylansak bizim her birimizin de alayan demimizin, Hudaydan alan bereketlerimizin, ehli iyi olan zatlarımızın kımmatını, bakasını bilmeli vaktimiz geldi. Bu alan, Hudaydan alan bereketimiz bilen Hudayın adını hormatlap, ona secde etmek vaktimiz geldi doğanlar. Gelin Süleyman Peygamber'in kitabından 3. babtan 9-10. ayetleri okalım. Rabbi bütün baylığın hem ilkinci hasılın bilen hormatla, şonda senin ammarların dolup daşar, çeleklerin təzi şiraptan coşar diye Süleyman Peygamber. Bu deydiği bütün baylığın hem ilkinci hasılın bilen Rabbi hormatla. Ehli zattan aylık alayan mı? İlki bilen hiçbir zada yoklaman, Hudaya ondan birini getir. Girdecin bolayan mı? Hasılını alayan mı? Hasılını paylap, yok edip ya da bazara çıkarıp satmazdan ozal hasılını alan vaktin ilkinci hasılının en qoğu yerinden Hudayı hormatla. Bütün baylığın bilen Hudayı hormatla. Çünkü ehli baylığı ol verdi, bereketi ol verdi. Onu hormatla da son qalanını ondan birin bilen hormatlasan da ondan 9 bölegi senin için kaldı. Şu qalan 9 bölegini özünün lezzetlen hizmet eden zadının huzurunu gör ve bu bereket senin bilen olsun. Ama ilki bilen, ehli baylığın bilen ve hasılının, ilkinci hasılın bilen Hudayı hormatla. Şonda diyeşi bir şert var seyredin. Huday yine de seni bereketler. Şonda ammarların dolup daşar. Ve çeleklerin təze şeraptan coşar. Eğer ilkinci hasılın bilen Hudayı hormatlasan, bütün baylığın bilen onu hormatlasan.
Süleyman Peygamber näme diýänini bilýän biri. Dünyada onun ýaly akyldar hiç açan bolmandyram, bolanýam ýok, bolmazam geljekde. Akıldarlığı bilen özü bütün dünyaga belli olan, akıldar biri olan, ähli zada akıl yetiren biri olan Süleyman. Süleyman Peygamber bu sözleri aýdýar. Doğanlar bu bizim Hudaýa iman edýänleriň hatda. Gatty dikkatli dinlemeye gerek. Hudaýa iman edip durup, Hudaýy bütün baýlygyň bilen hormatlaman, ilkinji hasylyň bilen Hudaýy hormatlaman, diňe öz islegiň, öz durmuşyň bilen ýaşap, ýene Hudaýa ynanýan diýip bilmeýän. Hudaýa secde etmek, bu bizim maddi zatlar bilen nähili Hudaýy hormatlaýandygymyzy bilen görünýär, bizim secde edýändigimiz. Ýene de Malakya Peygamberiň kitabynda şeýle sözler var, seredin, bu bilen bagly bolan. Malakya 3:10 Öýümde azyk bolar ýaly, ondan biriňiziň baryny tutuşlugyna ammara getirin. Meni munuň bilen synap görüň. Muny hökmürawan Reb diýär. Görüň men göğün penceresini sizin üçin açıp, üstüňize dolup daşýan bereket ýagdyrmarynmy? Köplenç biz bu yerden görünýän şertlere seretmeýäs, ünüs vermeýäs ve Hudaýdan bereket dileýäs, Hudaýdan kömek etmegini dileýäs, maddi ýagdaýymyzyň ütkemegine, ýaxşy gowulaşmagyny isleýäs. Emma bu prinsipde bir şert var. Ondan biriňizi meniň öýüme getirin, meniň öýümde de imana çörek bolsun, azyk bolsun. Meni synap görüň diýär muny etmek bilen. Başka yerlerde diýär Hudaýyňy hiç açan synama diýilýär. Emma Hudaý özüni synap görmege bize ruhsat berýär şu yerde. Ondan biriňi Hudaýyň öýüne getir. Maddi zatlaryň bilen Hudaýy şöhratla, eli açyk bol Hudaýa garşy. Minnettarly ýürek bilen Hudaýyň padşalygyny golda maddi zatlaryň bilen ve meni synap gör. Nämeni synap görmeli? Reb diýär. Görün men göğün pencerelerini diye sizin üçün açıp, üstünüze doğulup daşyan bereketleri ýagdyrmarynmy? Beni bir synap görün diye. Nähili men sizi bereketlejegime. Doğanlar synap görün. Bu gece gündüzde işsizsiz, garipsiz, yoksuzsuz, hemişe maddi kıyınçılıkların içinde ýaşaýaňyz. Durmuşuňuza seredin. Az zadыңızda, yok olsa da az zadыңız bilen Hudaýy şöhratlaýaňyzmy? Ve Hudaýy synap görün. Hudaý nähili bereketlejegine. Ýadyňyza düşýärmi? İlyas Peygamber döwründe açlyk bolýar. Bir garip, kiçicik bir gapda birazcık yağı var, birazcık unu var. Oğlu bilen ikisi şu soňky galan ýagymyz, soňky galan unumuz, şunu bişirip ýyp biz hem öleriz. Açlık, başka zat yok, erti näme ýiyeceğimize umit yok diýip duran wagtynda Hudaýyň adamy olaryň öýüne gelýär, İlyas Peygamber. Maňa diýär, şol galan iň soňky unuňdan, şol iň soňky ýagyňdan meniň üçin bile bir zatlar bişirip ber. Ondan soň diýär, Hudaý siziň aladyňyzy eder diýär. Ol soňkyja ýiyecek zadyny çagasy bilen Hudaýyň adamyna berýär. Ondan soň diye kırgınçılık gutaryança olaryň diye şol gabynda ýagy gutarmady ve haltasında unu gutarmady. Hudaý bir eden hereketi bilen, bir küçücük bir ýiyecek zadyny peýgamberine bereni bilen olar bütün açlyk döwürden çykardy. Bu nähili bereket. Synap görüň diýär Hudaý. Doğanlar häzirki döwürde men köp ýagdaýlarda iman edenleri görýän. Şu baý olmak, diňe öz pulun izinden ılgamak, diňe özü barada alad etmek, ya da maddi zatlara bilen Hudaýyň padşalygyny goldamagyň wajypdygyna ünüs bermeýän imanlılar köpelip bitdi ve özüne imanlı diýip aýdýar şeýle adamlar. Emma bu ne doğru? Hudaýa iman edýän adamlar hökmen maddi zatlary bilen Hudaýa secde etmeli. Hudaýy hormatlamaly ilkinji hasyly bilen. Bütün baýlygy bilen Hudaýy hormatlamaly. Seredin köne äh döwründe şeýle tawşyryk var. Bu medeniyete öwrüldi İsrail halkynda ve bir
hemişe nesilden nesile devam edip gelen bir zat. Hazırki dövrde de var. Ve Hudaýy şeýle hormatlamalydygyny olar bilýärler. Seredin kanun taglimatında 16. bab 16. ayette şeýle diýär. Ähli erkekleriniz yılda 3 gezek Petir bayramında, Galla bayramında ve Çatma bayramında Hudaýyňyz Rabbin huzuruna onun öz sayılacak yerine gelsinler. Olaryň hiçisi Rabbin huzuruna eli boş barmasın. Hudaýa secde etmek için bayramçılıklarda, Hudaýa secde etmek için Hudaýyň ibadathanasına gelen wagtlarında, bu ulu bayramçılıklarda erkekleriniz diye bolsa da hiç eli boş gelmesin. Olar Hudaýy hormatlamak için eli sowgatly maddi zatlary bilen Hudaýa secde etmene gelsinler diýip de şeýle däple sur hökmünde buyruk var. Bu nesilden nesile bugüne çenli İsrail halkı öz Hudaýyna gaty jomartlyk bilen onu hormatlaýarlar. Ve bunun arkasında näme ýatyr? Bunun arkasında iman var. Olar Hudaýyny maddi zatlary bilen hormatlaýar. Doňlar köplenç şeýle bolýar. Adamın imanı, Hudaýa olan minnetdarlygy, Hudaýa olan söýgüsi adamın maddi zatlary bilen ölçenýär. Ol görkezi adamın eline ummasız ulu bir baýlyk ber, pul ber. Şol adamın yürek ýagdaýyny görkezýär şol pul. Näme zady gowy görýän bolsa şoňa sarp edýär. Kime secde edýän bolsa şoňa da şol pullary, şol butlaryna da şol pullary ýok edýär. Emma yüreginde Hudaýa iman bar bolsa, ilki bilen Hudaýy hormatlamak üçin ona getirýär. Maddi zatlaryny Hudaýyň ayak astyna getirýär. Onu hormatlamak üçin, ona secde etmek üçin. Eli boş gelmeýär Hudaýyň huzuruna. Hudaýa secde etjek adamlar. Gelin yine de Mattanyň hoş habary 2. bab 11. ayattan müneccimlere serederiň. Müneccimler gün doğardan geldiler. İsa doğulan wagtynda, yatagda yatan wagtynda, bir mal yatagında, bir ahırda doğulan çağa. Olar yıldızlara bakıp diye Mesihin doğulanlığını görüp, şol yıldızları izarlap, bir neçe günlep, gece gündüz yol söküp, yani täze doğulan çağa, Mesih'e, İsa Mesih'e secde etmek için olar aktarıp, soğraştırıp, Beytullah'a, İsa'nın doğulan yerine mal yatağına, bir ahırda yatan çağını görmege, ona secde etmege geldiler. Haçanda seredin. 2. bab 11. ayatta ol Hird padşanın yanına geliyor, yani müneccimler. İsa Hird padşanın dövründe Yahuda'nın Beytullaham şäherinde eneden doğuldu. Şonda müneccimler gün doğardan Ýerusalim'e gelip Yahuduların padşası bolup doğulan Nire'de biz onun doğuluş yıldızını gördük ve ona secde etmeye geldik dediler. Şol uzun yoldan Yahuduların padşası Mesih nerede doğuldu, biz ona secde etmeye geldik deyip onu soğraştırıp padşanın yanına vardılar ve padşa onları aldadı. Gidin tapın, tapsanız bana da haber verin, gidip benim secde edeyin deyip yalan gepledi. Aslında tapıp İsa'nı öldürecek oldu Hird. Ama müneccimler ona düşünde duyduruş aldılar da onlar İsa'nı tapıp secde etseler de Hird'e aytmadılar. Hird'e ise. Başka yol bilen izlerine gittiler. Seredin, onlar öye girip çağa bilen ecesi Meryem'i gördüler. Aktarıp taptılar sonunda. Şonda dize çöküp ona secde ettiler de hazinalarını açıp altın, hoşboy, tütetkiler ve mür soğat berdiler yanı doğulan çağa. Bilýäňiz oğlanlar, bu yerde secde etmene geldiler. Emma eli boş gelmediler. Sebebi olar yanı doğulan çağanın kimligini, mesihligini bilýärdiler olar. Ähli yerde gökte, ähli ıhtiyar onun elinde. Ol yanı doğulan çağa dünyanın halaskeri, dünyanın Rebbi ve ähli ıhtiyar onda. Cennetin dözahın açarı onda. Şonun için onun nähili büyük bir çağa olduğuna olar bilýärdiler, iman ettiler. Şonun için olar eli boş gelmediler. Secde edip görüp beğenip gitmediler.
Olar ona şeyle ulu baylık bilen ayaklarının astına getirdiler. Hiç kim İsa'nın bakasını şolar yağlı beyik bilmedi. Seyredin, Herodes onu tapsa öldürecek oldu. Olar yer aktardılar. Hiçbir yerde çağanı doğurmağa yer tapmadılar. Mihmanxana geldiler. Mihmanxananın eyesi onlara bir otaq vermedi çağa doğulmağa. Gidip mal yatağında bir ahırda doğuldu. Hiç kim onun bakasını bilmedi İsa'nın. Ama müneccimler ona secde etmek için bir neçe günlep yolda yol söküp bütün baylığı hem getirip ayaklarının astına koyup secde edip gittiler. Sebebi olar ahırda doğulan çağanın bakasını, kımmatını biliyediler. Seyredin, şu yerden bizim medeniyetimizde de yaxşı zatlar var. Yanı doğulan çağanı görmeye gelen vaktinde hiç kim eli boş gelmeye. Bilyeniz, pul kıstırıyorlar, soğuk veriyorlar. Yanı doğulan çağanı hiç kim boşu boşuna eli boş gelip görmeye gelmeye. Bu qoğu bir dep destur. Ilaytada yanı doğulan çağası var olanlar için has bir qoğu bir yağday. Özümüzden bu şartlığı yaşadık. Bu begenci biz de yaşadık. Xudaya minnettarlık bildiriyen onun için. Ya da toya varan vaktinde adamlar toy donunu giyip varıyorlar. Şol bir hatarda gelin bilen giyeve bercek soğukatları bilen bilelikte varıyorlar. Eli boş hiç kim toya varmaya. Eli boş hiç kim yanında olan çağını görmeye varmaya. Neme bu? Begencini görkezyen, şatlığını görkezyen, soğukatını, hormatını görkezyen. Şunun için eli boş varmayan. Bu yerde doğru biz adama secde etmeyiz, biz Hudaya secde ediyiz. Ama İsa'nın adam keşfine girip gelen Hudayın yeketek oğlu bolduğuna iman ediyorlar. Ve İsa'ya secde etmek için müneccimler bütün baylıkları bilen hazanasını açıp ondan altın, gümüş, mür, hoşboy isli tütetkileri bilen soğuk verip ona secde ettiler. Ve bilyeniz ondan son İsa ecesi bilen Meryem, Yusuf atalığı olar Herodes'in zulümünden kaçmalı oldular. Sebep ol öldürecek oldu İsa'nın çağı vaktinde. İsa'nı öldürecek ol Beytullah'ında doğulan 2 yaşlı çeli erkek çağların bir neçe mümünü yok edip kırdı. İsa'nı tapıp öldürecek olup. Onda olar Müsür'e kaçıp gittiler. Neyli fikir ediyeniz? Müsür'de, yat yurtta Yusuf bilen Meryem İsa'nın hemenin hasabına ulalttılar. Açlıktan öldürmediler. Şol müneccimlerin beren soğukatları bilen olar yaşadılar. Yine dip olar Hudayı hormatladılar. Ve Hudayı hormatlamak bu maddi zatları bilen ölçeniye. Doğanlar dine bir maddi zatları bilen değil, vezipelerin bilen, Hudayın padşalığına, ösmegine, ulalmağına, Hudayın padşalığındaki var olan məteşliklere insanlar maddi zatları bilen, öz vezipesi bilen, öz yağdayı bilen, umuman aydan vaktinde her kim başardığına göre öz hormatını Hudaya görkezdiler. Esfir dövründe Mardakay köne ehte yadınıza düşen mi? Haman bütün İsrail halkını Yahuduları öldürecek olan vaktinde Mardakay ulu alagopluğa düşüye, näme etçeğini bilmeye ve şol dövrde onun yegeni, öz kıyızı yağlı bakıp ulaldan yegeni Esfir şeyle oğudan edip Huday onu yarattı ve yankı padişah onu, Artaxerxes padişah onu saylav aldı ayallığa. Ayallığa saylav alan vaktinde ol köşkte padişahın ayalı deyip tan aldı. Ve şonda Mardakay näme diye Esfir bizim yağdayımız katı kıyın. Bütün milletimiz, halkımız kırılıp öldürülecek oluyor. Öldürecek oluyorlar. Bize kömek et. Şonda Esfir biraz korkuyor. Ama Mardakay seyredin şu sözleri aydı. Mardakay hem Ester'e onlardan şeyle cevap iyi verdi. Padişahın köşkünde bolanın üçün bar Yahuduların içinde yeke özün aman qaların öйтme. Çünkü sen şunun yağlı pursatta ümsüm otursan onda Yahudulara başka yerden yardım tapıp halas bolarlar. Yöne sen ve senin kakan maşkalası helak olar.
Belki sen şonun ýaly pursatlar üçin şa ayalı bolansın diye. Hudaý seni ester. Hudaý seni ýöne ýere şeýle owadan edip yaratmadı. Seni ýöne ýere bütün imperiyadan seni padşa saylap özüne ayallığa almadı. Bir maksadı, bir planı vardı. Bütün halkının başına, Hudaýyň halkının başına gelen bu bedbahtçılıkta sen öz vezipeňe, öz ýagdaýyňa ulanıp padşadyň yanında bolup ondan kömek sorap halkyny halas etmesen, Hudaý öz halkyny başka bir yerlerden hem halas eder. Emma sen helak olarsın. Senin kakan öýü, maşgalası helak olar. Belki seni Hudaý şonun için şeyle owadan edip yaratdı. Şonun için şa derejesine götürdü seni. Padşanın ayalı boldun. Öz halkyny halas etmek için Hudaý seni şo yere getirdi. Ve şonda Ester muňa düşündi. Ve özünün canı için hoplu bolsa da ol padşanın yanına varıp halkyna halas etmek için, yankı Hammanyň İsrail halkyna duzak kurup olary öldürjek bolýanyny aydyp, şeýdip gutuluş geldi. Seredin adamlar öz derejesini, öz işine ulandılar. Kadırlı illeşim, kadırlı doğanım. Belki sen hem şeýle ýagdaýdasın. Belki sen malyň mülküň çägi ýokdur. Hudaý bereketlendir seni. Bar olan maddi zatlaryň bilen Hudaýy hormatla. Sen bu yerdäki ýaşaýyş we bu yerdäki baýlygyň wagtlaýyndyr. Hudaýyň öňüne bararsın. Şol wagtynda senin bu edenlerin ýaxşylygyň ýatlanar. İman et de Hudaýyň padşalygyny golda. Wezipeň barmy? Bir şekilde Hudaýyň çağalaryna kömek edip, ýaxşylyk edip bilýän bolsaň, onu hükman et. Hudaý seni bereketlesin. Ve Hudaýy tana da ona iman et. Bakyetde senin ýaxşylygyň sana kömek eder. Elbette ýaxşylyk bilen halas bolup bilmersin. Ýaxşylyk eden wagtynda sen haýsy padşalyga ýaxşylyk edýän ve näme üçin ýaxşylyk edýän? İsa Mesih'e imanın var mı? İmanın bilen aklanyan. İman et ilki bilen. Emma ýaxşylyk etmekde elindäki bar zadyň bilen Hudaýyň padşalygyny golda. Çünkü ol padşalyk bakydyr. Bu yerdäki padşalyk baky däldir. Wezipeň hem geçer, baýlygyň hem geçer, ömrüň hem geçer, ähli zat geçer. Yer yüzündäki bar olan wezipeňi, kürsüňi, mal mülküňi, hiç bir zadyny ýanyň bilen alyp gidip bilmeýän. Şonun için İsa şu sözleri aytdı. Baýlygyňyzy göklerde toplan. Yerde onu güýe ýeýändir, ogry çalýandyr ve bu yerde çüýreýändir baýlyk. Baýlygyňyzy göklerde toplan. Çünkü baýlygyňyz nirede bolsa, yüregiňiz hem şo yerde bolýar. Eger sen bütün baýlygyň bilen Hudaýy hormatlaýan bolsaň, bütün baýlygyň bilen birinji hasylyň bilen Hudaýy hormatlaýan bolsaň, İsa Mesih'in padşalygynyň giňelmegi üçin elinde baryny kömek edýän bolsaň, onda sende iman var. İman bolmadan bunu etmersin. İmanın barlygy üçin bunu edýänsiň doganım. Ve imanın bar olsa Hudaýy öz baýlygyň bilen hormatla. Doganlar, belki bir näçe sebäpleri bar. Adamlar näme üçin Hudaýyň padşalygyny goldamaýarlar. Käbir adamlar gysyklyk edýär. Käbir adamlar özüni garyp hasap edýär. Käbir adamlar meniň berjek goldawym näme diýip hasaplaýar. Ya men gatyp garyp, meniň ujypsyzja beren pulum näme bolýar diýip hasaplaýar. Ýok, beýle pikirlere yol verme. Öz yüreğinde beýle pikirlere yol verme. Hudaý ýürege seredýär. Hudaý hiç haçan adamın berýän pulunyň ya maddi zatlarynyň möçberini ölçemeýär. Yürekten berýänmi, şatlyktan berýärmi, bar zadyndan berýärmi, ona seredýär. Serediň şu sözler bilen jemläýin. Bugünkü gürrüňimi, bu gürrüňi jemläýin. Bir garra ayal gelip ibadathanada şu adamların gurbanlyk getirýän yerinde İsa oturup yankı gurbanlyklary adamların berýän gurbanlyklaryna syn edýärdi İsa. Şol syn eden wagtynda ol bir zady görýär. Markusyň hoş habarynda 12-nji bab 41-44-nji ayatlar. İsa sadaka gutusynyň
karşısında oturup ona pul atlayan halkı sıyınlayardı. Ençeme bay adamlar guta köp pul attılar. Bir garip dul ayal gelip guta 2 şay attı. İsa şagirdlerini yanına çağırıp olara, size doğrusunu aydiyarın. Bu garip ayal guta hemmelerden köp pul attı. Beylekiler özlerinden artanını attılar. Yöne bu hatın garipliğine qaramazdan elindeki ähli çörek pulunu attı deydi. Yine İsa'nın ölçegi beyle. Eğer sen özünü garip, yoksuz hasap ediyen olsan, doğanım, yiyecek çöreğe 2 sanı şay, yani 2 tenyayalı pul attı. İsa onu gördü. Ve şol bir hatarda bayların atyanını da gördü. Baylar köp pul atyadılar. Ama ol ayal yiyecek çörek pulunu attı. Ve şagirdlerin toplanma altında İsa deydi. Bu ayal ähli adamdan köp berdi diye Hudayın padişahlığı için. Ne için? Sebep ol çörek pulunu verdi. Baylar olsa özünden artıp kalanını berdi diye. Doğanım az olsun köp olsun muhtarı vacip değil. Yürekten şatlık bilen Hudaya minnettarlık bildirip Hudaya secde etmek için boş ellerin bilen barma ve Hudayı bütün baylığın bilen, senin baylığın, sende bar olan baylığın, ev olan baylığın bilen birinci hasılın bilen Hudaya şöhratla, Huday hem seni bereketlesin ve göklerin penceresini senin için açsın. Ammarların dolup taşsın. Hudayın bereketi üyünde hüküm sürsün. Amin.